Yekelikte oňonok, kemişe duyetdi. Romeo kennay, ey Julietdi. Asylla men demel tapan boýdaşyň garyp diýer ýarym, bay diýer oýnaşym. Däl awurmen, däl bawurmen, anamym sabyrmen, gorkym gawyrmen, namysyň taşladyň inni nire gitjek, ýaşaşan gelineyem, näme etjek? Käbir gyzy, erk ýok, gork bar. Käbir gyzy, gork ýok, erk bar. Ata babadan bize galan şert bar, alanyny alyp biljek, ony ýeke mert bar. Una perra sorprendente, curvilínea y elocuente, magníficamente colosal, extravagante y animal. La que sabe se aprovecha, a tu cucu yo le doy mecha. Que te guste es normal, me buscaste lo bien tu historial. No puedo evitar ser maravillosa, dame la golosina que estoy golosa. Soy